42-nji böle hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsiryň şoray fiqhynyň jelsesinde saňa wagt berilip geplemäne nobat berilse köp gowy diýen sowtysynyň jogabyasy. Her 15 günden jelese-i fiqh Hanefi goýup, mesele helesden gaty gowy. Sen hem şeýde fursat berilip, nazar fiqhi aýdyp bilýän bolsaň. Hamidan we musalliyan hormatly ahundada Gurbanpur tagsirler özüň sorapsyň gel jogap bereýin tahdis nimet üçin. Elhamdülillahi vel minne öz ülkemiziň meclis fiqhynyň reis we başlygy bendi ajizyň özüdür. Ülke we diýarymyzyň tamam ulemalary raý bermekligi bilen öz ülkemizde meclis fiqhyga başlyk boldum we ulemalar bilen oturup mesele hem taswip etýärs we etdik hem. Wa Hanefi fiqhyň rüşd we taraqqiylygy üçin şebru saý we köýüş etýärs. Wa Afganistanda şoray ulemanyň umumy başlygy Jewzjanda gelip ulemalar bilen meclis tutup oturanda aýtdy. Seypilere we şöyle ähli hurapatlara wagt bermäňler diýip sargady. Binaen el-mer'u yaqisu ala nefsihi diýilgen makulaga binaen meni hem özüň ýanak merdimleriň gözünden gaçan hesap edipsiň. Bolmasa aýtmýarsyň meclis fiqhyda saňa wagt berilýärmi, gep urmana diýip soramaklygyňdan belli bolýar. Özüň bolsa Melihanyň qadyasyndan soň itibary elden beripsiň we başgaga hem şorakamyka diýip çotlaýarsyň. Men elhamdülillahi vel minne sen ýani özümni umek we özün udurmak niýetim ýok. Sorapsyň şol jehetli aýtdym tahdis nimet üçin aýdaýyn. Destarbendiýlerde we şolar ýany umumy mahfillerde bendi fakyryň özüne suhanranlyk üçin wagt berilýär. Elhamdülillahi ala kulli hal. Ziyada teşebbü bolmakny isleseň bizleriň ülkemizden hem bir näçe hami we tabiýlaryň bardyr. Şolardan sorap görseň ziyada maglumat hasyl edersiň ki bendi fakyryň özüne suhanranlyk üçin wagt berilýänligine. Hormatly ahundada asyl muddaany isbat edip bilmän her zatlardan gep we sorak edip bahana joýlyk edip ýörme. Hanefi fiqhadan defa etýän bolsaň Hanefi fiqhyň banysy Hazrat Imamu'l Azam Ebu Hanife Nu'man bin Sabit rahmetullahi aleyh aýdyp durmyky wefat eden welilerden kömek dilemek jaiz diýip. Eger sen merdimiň gözüne toprak urmayan bolsaň şol gepe jogap ber. Hazrat İmam Azam saýyp rahmetullahi aleyh nirde aýdypdyr wefat eden welilerden kömek dilemek jaiz diýip. Delilul muqallid qawlul mujtahid hemsinden şol makulany özüň hem qawl etdiň. Muqallidyň delili müjtehidin qawludyr. Men elhamdülillah vel minne İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a taklid etýän. Sen hem Hazrat İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'a taklid etýän bolsaň deliliň müjtehidin qawlu bolup İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhiň qawlu bayat aýtýan gepiňde tapylsyn. Wefat eden welilerden kömek dilemek jaiz diýip İmam Azam saýyp aýdyp durmy. Ve minallahit tawfiq.